Şu maşgaladan aýyran ýeri bara gaty obidny geledi. Sebäp söýüp alan aýalyňdan durmuş guran aýalyň bilen ýa gyz bilen göwnüň göwün sowady-da. Sen haramzada meni ýaňky gyzyň öňünde aýalymyň öňünde düşük erkek namart erkek edip görkezdiler şular. Ene şuň ýaly kirli orus pagonlylar şoňa kömek etdi. Bu bir men maňa degişli däl bu bütün Türkmenistan erkeklerine degişli. Bizi şeýle düşük erkek edip görkezdirmek goşandy bar şu kirli polisiýalar. Biziň çagalarymyz enes atasyny kösäp ýaş oturanda Ene şu namartlar sebäp. Şular ýalakalyk edip rejime hyzmat etmese biziň halkymyz ene atasy çagasyndan aýry ýaşamydy. Biziň çagalarymyz bizi kösep aglap gijelerine çykady. Görendirňizä tiktokda çagalar öňünden çykady enesi atasyny börlep aglydy çagalar çagajyklar içi doly awuda. Aýjahan hanym, serediň şu taýda, Lebap sag tarapymdaky Lebapda bolan hadysa, tupan. Bäri tarapda, çep tarapymdakam Ahal welaýatynyň Nohur etrabynda, Ahal welaýatynyň Nohur etrabynda bolan waka. Indi iki günden bärem habarlaryna bularyň islemesem-de, hawa, Nohur, Nohur obasy. Isleseň islemesem Watan habarlary gepleşigini yzarlaýan. Näme diýerlerkä diýip. Näme, hiç hili şu zatlardan söz edilmeýär. Hatda ýadyňyzda bolsa, ine şu Lebap welaýatynda, ine bu Daşoguzdan, Marydan ýardam etmek isleýän ýurtdaşlarymyzyň bile öňüni kesip, ýok ýardam etmäňiz, çörek zat götürmäňiz zat diýip eden nämeler bardy, öňüni kesen işgärler bardy. Bularyň asyl maksady näme? Näme üçin beýtýärler? Hawa. Bir-de hawa hawa durumyna syn etdim Daýjahan hanym. Näme diýer? Ýagyş ýagmagy mümkin, ýyldyrym çakmagy mümkin. Anyk hiç zat ýok. Ýa sen şuň ýaly bir näme, doğal hadysa bar eken, öňünden duýduryp bilmeýäňmi? Sen meteoroloji eliň däl seniň, dogry dälmi? Çak ederek näme edýärler, hemme zady alyp barýarlar. Çak, çaklama bularyňky hemmesi. Hawa. Gelmeli nämeler gelsin. Hawa. Soň başlap goýar hele. Şuny habary-da okap geçseňiz bolar. Näme, meniň bir özüm hem alyp baryjy, hem zat bolmak gaty kyn bolar. Aýjahan hanym kömegiňize muhtaç men. Şonuň üçin zat ediň. Kontrol sizde, çünki bärinde men özüm zat edip durmasam. Biz indi bu kärdeşler, ýurtdaşlar hoş geldiňiz ýene bir gezek şu ýaýynymyza. Sebäbi şuň ýaly meseleler ine sagatda gelip dur-da bize. Şuň ýaly problemalar ýurduň içinden bolup duran problemalary biz sosial mediaň üsti bilenem alyp eýýäm biz şony gündeme çykaryp otyrys, kärdeşler, watandaşlar. Sebäbi näme üçin diýseň şu problemany ýurduň içinde ýüze çykaran bir telewideniýe ýa metbugat ýa radio ýa bir neme hiç hili näme diýeýin hiç hili bir neme ýokda ses ýok Türkmenistanyň içinde kärdeşler. Şu meseleler bunuň ýaly meseleler ine bir ýylda näçe sapar bolup dur. O Çärjewde bolanyny her kim gördi, dogrumy? Hawa. Ine biz ony ýörite nämä-de çykardyk-da. Halkyň sesi media kanalymyzda-da çykardyk muny. Ýöne Şoňa ýardam etjek bolýan, kömek etjek bolýan ýurtdaşlarymyz gaty kän. Sebäbi beýle hadysany Türkmenistanyň döwleti diýýäs-de, biz hökümet diýip indi goşa dyrnak içinde aýdýas biz olara. Ýöne şolardan hiç hili kömek ýok. Hany Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti nirede? Hany şu şo Çärjewde bolan wagtynda Özbegistanda-da boldy. Şoň täsiri Çärjewe gelip ýetdi-da, şol Mara-da gelip ýetdi. Ýöne bu zatlary dile getirenem bolmady, emma. Türkmenistanyň şu goşa dyrnak içindäki hökümedi şu günki goşa dyrnak içindäki hökümedi ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Şonda Özbegistanyň halkyna gynanç bildirip neme etdi? Çykyş etdi. Öz halkynyň üstünden atlap Özbegistanyň halkyna gynanç bildiren bir goşa dyrnak içindäki hökümet bar, döwlet bar Türkmenistanda. Siz nähili seredýäňiz şu zatlara, ýurtdaşlar, kärdeşler? Näme üçin şuny ýaly öz halkyna bir hyýanat edýän jenaýat işleýän hökümeti nirede gördüňiz ýurtdaşlar? Hmm. Parahat Bey bärden aýrylypdyr, söz almak isleýärdi. Men şu Nohur obasynda bolup duran zady eýýäm nemä çykarypdyrlar. Hä, hä. Buýruň, buýruň. Ümit bey görýän bolsaň söz ber. Hä. Parahat aga bärden aýrylypdyr. Ýaňy söz almak isläp otyrdy. Zyýany ýok. Bir minut. Hä. Hä. Başga söz Hä. Başga söz söz aljak barmy? Men aýdaýyn. Ýok bolsa, başga söz aljak barmy? Men aýdaýyn. Ýok bolsa, ine şu Nohur obasyndaky häli bir hepdede bolanak gerek. Buýur, Ümit beg. Hä. Ine şu Lebapda bolan tupandan soň köp adamyň öýleri zat bolup, üçekleri uçup, kyn ýagdaýda ýaşadylar-da. Ýadyňyzda bolsa şonuň bir hepde soňunda, bir hepde soň şondan şo wakadan soň zat etdi. Kerkä gelip aeroport açyp ýöre. O taýdan häzir uçagam uçmaýar. Ony kimiň üçin näme üçin açdyň? Ýani halkyň bu ýagdaýda wagtda halkyň ýagdaýynam şu taýda sud edip otyrys. Ine şu ortadaky aý şu hereketlendirdim Lebap, Lebap welaýaty şu. Şu bolan waka. Ondan soň Özbe şu hadysada Lebapda bolan hadysa bolan wagty nämede-de boldy, Özbegistanda-da boldy. Özbegistan prezidenti näme diýdi? Diýdi, Bular diýdi, daşarda ýatýarka diýdi, men nädip diýdi, öýümde ýatyp bilerin diýdi. Hemme zady döwlet tarapyndan üpjün edildi, hemme adamyň jaýlaryny oňaryp berdiler. Hemme kim öýli jaýly bolandan soň Özbegistanyň prezidenti öz köşgüne gitdi. Türkmenistanyňky görmezden gelýär. Ýani näme üçin? Näme Arslan aga elini galdyrypdyr Aýjahan hanym. Söz berseňiz. Baş üstüne Arslan beg. Buyurun. Ee, sag boluň. Sag boluň kärdeşler. Sag boluň kärdeşler. Serediň bir topar soraklar berdiňizde näme üçin diýilen soraklarda e, indi howa maglumatyny Näme üçin aýdyp bilen ýokmy şunuňky ýaly. Diňe ýyldyrym çakjak, şemal boljak diýip goýupdyrlarda. Indi bular bu habary beresimi gelen ýok halka. Ýa bermene rugsadymy ýok halka bu habary ýetirmeye-de bu howpuň öňüni almaya. Ýa-da bu bu habary ýaňky berseler bolan ýokmy-da meselem halka. Indi şu soraklaryň içinde men şeýle jogap bermek isleýän ýaňky soragyma. Birinjiden-ä habary berip bilmeýärler. Näme üçin? Sebäp munuň ýaly indiki gezek şunuň ýaly bir howa maglumatyny bermeli wagty ýene-de şo şonuň ýaly howply howa maglumaty bar diýip halka howanyň nimesini ýetirmeli-de bular ýaňky durumyny. Eger beýle durumy ýerine ýetirse Diýseler, halk diýjek ki, näme üçin öňkisinde bu habary bermediň diýip bu sorag çykjak. Ondan soň şunuň ýaly wakalar kän bolup geç oturanda Türkmenistanda hemmesini bilip bilemiz ýok elbetde. Näme üçin howa maglumatyny berdiňde beýleki habarlary bereň ýok diýip halkymyzdan yzly-yzyna Ýaňky gat-gat soraklar geljekde. Şonuň üçin bermeýärler beýle habary. Indi beýle habary berip-de, yzyndanam bolsa ýaňky kömegi ugratmasalar, bular has beter jenaýat etdigi bolady-da. Soň şonuň üçinem bular şuň ýaly habarlary görmezden gelýärler. Ine, ildeşlerimiz. Düşünen bardyr, düşünmedik bardyr. Belkim şunuň ýaly habarlary eşidip ýetirmän ýöreni bardyr. Ýetiriň şonuň üçin şunuň ýaly habarlary. Indi häzir bärde şu nohur ilimize ilki bilen-ä geçmiş bolsun. Geçdigi bolsun bu neme nemeniň siliň. Şu taýda şulara ilki bilen pul kömegini etmeli-de şular. Ýa maddy taýdan beýleki öýümi, jaýymy nämesi bar bolsa hazynadan alyp bermelidi. A hazyna hem boş. Hazyna näme üçin boş? Orsýede gidip otyr biziň pulumyz. Türkmenistanyň gazynyň puly 24 sagat kişi 24 sagat ýaly bolşy bolşy tek Orsýede akdyrylyp otyr bizleriň pulumyz. Hazyna boş, şonuň üçin halka aýrylan budjet bar ýok. Ýa-da halka berjegem bolup oturan ýoklar bular gazyň milli baýlygymyzdan. Şonuň üçin boş gaznasy. Türkmenistanyň. A gaznaya eýe çykyp oturan halkam ýok. Hazyna nirde, onuň puly nirde diýip sorap oturan halkam ýok. Aý men hazynadan hakymy soraýan öz ýurdumda. Türkiýä gidip işlemen diýip walis walis tapsalar Türkiýä gelip otyr biziň ildeşlerimiz. Öz ýurdumyzda bolsa günde näçe million dollarlyk Satylyp otyr. Oňa ýekin diýen halkymyzam ýok. Gynansak de şunuň ýaly biziň ýagdaýymyz. Menä şulary goşjakdym. Sag bol Arslan kardeş. Parahada söz bereli Ümit beg Parahat elini galdyrdygy ýalňyşmasam. Buýurun. Sag boluň. Buýruň Parahat. Ýoldaşlar, watandaşlar. Gaty dogry zatlar aýdyp gowy sözler aýtdy. Ahlak kardeş. Menem goşulaýyn. Muny näme üçin aýdanok? Aýtsa muny hadysa boldy diýip indi şu wagta näçe betbagtçylyk boldy-da, kimiň araba, kimiň maşyny, kimiň öýi, kimiň ýatagy, kimiň köprüsi gitdi, ýollar berbat. Onsoň aýtsa muňa maddy kömek bermeli. Tebigy hadysa diýip hökman edaralarda, naloglarda işleýänlerden tutunma aýlyklar ýörite. Mysal bankda jemlenip dur ol, üç iş. Şony berip kömek etmeli, maddy kömek, ýagny tebigy hadysa hökman hökümet dikeldip bermeli şol. Tebigy hadysa bolan ýagdaýy. Onsoň oňa ony aýtsa, şony etmeli, onsoň o bolýar bir nohur öz Aşgabadymyz, mahalymyz diýip etse, onsoň Lebapdakylar biz ne türkmen näme diýip olar hem aýaga galjakda. Ýa Marda-da boldy, Aşga Lebapda-da boldy, Şipuryşdy, Şerdawuşdy. Hawa, Marda-da boldy, dogry. Şoň üçin aýdynoklar bu. Hemme ýurtda-da bolýan zatlar bu. Türkiýede-de bolýar, hemme ýerde. Geçen bir kilikde Dubaýda-da boldy şuňa hadysa. Ýöne derrew şuňa hemen müdahale edýärler. Hökümetde, bankda, hazynada pul bar, pul goýberýärler derrew öňküsi edip oňarýarlar şony. Tebigy hadysa hemme ýurtda-da bolýar watandaşlar. Bolmalylar diýlen ýeri ýok. Ýöne şoň indi şu sil gelipdir-ä. Ýylda şu taýdan sil gelýär indi. Ýol ýasa suw näme suw pese tapar diýýär-de, pis pise tapar suw pese diýýär. Şoň ýaly suw hökman öňki akýandan akýar. Şony arassa akar ýaly şu taýdan ýap döretmeli, betonlap şo suw sil gelende suwuň akjak ýoluny açyk goýmaly. Şoňa e, çykalga döretmeli. Altyapy ýok, altyapy. Öňüni alma şart, e, şertler bolmaly. No, e- Suw peslik diýen ýa jaýlar altyana, altyapy ýok. Her zat üçin altyapy ýok bizde. Hökümetde de ýok altyapy, tebigata görüşde altyapy ýok. Hiç hili altyapy netijesi e, ýok, nol. Kim ine şu aýda Türkiýede-de bolýar sil alýar. Ýöne oňalyk jaýlary ýykyp uranok-da. Sebäbi türkmen türkmen jaýlary saglam gurulýar. Näme onda ýedi tirem bor, bir 9 8 9 ýedi tirem bolaýmasa çydaýar durýar. Türkmeniň ol alaýdan palçykdan salnan jaýlar siliň ugruna gidip ýatyr, akyp gidip ýatyr how. Sebäbi halkda durumy ýok. Gowy edip betondan salmana ýagdaýy ýok. Her kim ýagdaýyna görä palçykdan salýar, çig kerpiçden salýar. Olam Iki gezek ýagyş ýagsa, öňňe hilem gelse boldy, ýetik bolýar. Halk onsoň kösenip ýör, aç. Arzan, arzan diňleýänem ýok, eşitdirjek ýerem ýok. Hökümetem kömek edenok hiç hili. Aýdyp baraňda-da peýdasy ýok. Edenoklar-da. Etmeli ýerini bilenoklar-da halk indi şuň ýaly wideo çekip goýmalylar şony. Indi şu taýda zyýan çekenler kändir. Şu ýany häkimlige, naloga, milisiýa barýandyrlar şu wagt bu sabytda tabytda. Ýa şony hökman şol zatlaram wideo çekip goýmaly. Indi arzaň suratyny alýaň, arza ýazdym plan edara gol çekip peçat basdym kabul etdim şu arzaňy. Kabul etdim şonam surat alýan hem internete goýýaň. Näme diýdi? Näme jogap berildi? Şu zat hemme zady sosial mediada paýlaşmaly. Ana, sosial mediada paýlaş häzir şu wideo çekenler bar-a, kamera çekip goýdular. Şularam häzir aýaklaryny yzarlaýandyrlar. Kim çekdi-de, kim goýdy diýip. Komşy, biraz ýavaş konuşar mısınız? Namaz yapıyoruz da. Tamam. Parahat Leýla. kardeş näme etjek? Nemede? Ümit kardeş Buyurun, buyurun. ýerde Parahadyň nemesi kesilmeli boldy sebäbi hatda şu ýerde ahlak dälde Leýla hanym elini galdyrdy baş üstüne Leýla hanym. Mikrofonyňyz açyk Leýla hanym sesiňiz gelenak Ümit saňa gelip durmy sesi? Ümit mikrofonyň ýapyk seňem. Aa, Leýla hanymyň mikrofony açyk. Men açyp goýdum ony. Ee, boş durmasyn. Ee, şey Onuň Aslan sesi aga bu gelenak ondan bolmasa Aslan aga söz ahlak berelim ha. istersen. Ha şeýdeli hawa. Hı hı, ahlak diýip oturmaň, Aslan aga E, diýip sag adyny tutuberiň. boluň, serediň. Buyurun Aslan aga, Hawa, buyur. şu neme boldy. Biraz garyşdy başlaňlar şu atlar. He. Yok yok O diýen näme ýok. üçin altyapy ýok bizde? Men şu soragyň üstünde durmak isledim-de. Hı hı. Ee, biraz sesler giç gel oturma. Benimki giç var oturma. Neyse ziyan yok. İldeşlerimize hem e, sonra belki fikirleri var olsa aşağıdan yazarlar da. Şimdi ben şu soranın üstünde biraz öz fikrimi açsam. Seyredin. Näme üçin altyapy yok Türkmenistanda? Bu altyapy yapmaya tehnologiýa mı yok? Ya Türkmenistanda altyapy geçirmeye pul mu yok da mesela? Ya Türkmenistan içinde altyapy e, geçirmeye işçi güç mü yok bizde? Näme üçin Türkmenistanda 21. asyrda altyapymyz yok? Indi belki altyapy diýlende ildeşlerimiz başga bir zatlar düşünmeyi mümkin. Altyapyya esasen kanalizasiýa, ýeriň aşagyndan geçen zatlar e, su bar, elektrik bar, gaz bar, internet bar. Başka geçmeli zatlar, altyapılar. Ne üçin yok altyapı bizde? İşçi gücümüze bar. Halkımıza iş aktarıp Pul mu yok? Türkmenistan'dan günde gazımız çıkıp oturuyor. Pulan var. Onda ne için altyapı yok? Şimdi ben şeyle düşünüyorum de. Hazır altyapını yapsa bizim halkımız yani e, birinciden işli olacak. İkinciden e, yollar asfalt olacak. Halkımız garaz udobstvada yaşap başlayacak da. Udobstvada yaşap başlayan halk ertir has go udobstvo etmeye çalışadı. Hı hı. E, başkaça düşünüp başladı. Ve yani oturup fikirlenmeye, bir kitap okumaya, bilmedim bilim, bilimli, e, bilimli adamları dinlemeye vakti bu olacak da gepin kısası. Soň bulan aňy ösüp başlayacak. Şonuň üçin bizde yani ne tuvalet vardır hele bugün, ne de altyapı vardır, ne de ene şunuň ýaly ýagyşyň suwy gider ýaly ne bir yollar oňarlady, yerleri, arıklary gazlady. Mene Türkiye'de yaşap da işlep ýörüs diýeceğim. Hı Gulçulyk hı. edip. Şularyň 90% ýeri daglyk, depelik, düzlük de şunuň ýaly sil alyp ýatan ýeri yok. Öňe alykly hemmesiniň mesela. Ama mene şu taýda ýer titremeye boldy diýip eşden tebigy hadysa. Emma şunuň ýaly sil gelip aldy, ýuwdy diýip ýaňky ulu şäherlerinde, tıkıslyk yerlerinde bolup geçip maşynlar zadyny ýuwmasa Yok yok şey Ümit mikrofon. saňa Ee, saňa da gelip bana dur. bildirim geliyor Şeýle ee, gapdaldan. TikTok'tan. Ha. Ee, Rugsat berseňiz men biraz e, söz alyp bilerin mi? Meda şu ýerde ýaňy Arslan kärde. Mhm. Buyur. Buyur, buyur. Buyur Ümit. E, ine şu zat dediňizde Kyzylaýy belläp geçdiňizde Aýjahan hanym ýaňy siz. Şu Kyzylaý Türkmenistanyň Kyzylaýy, ondan soň Ýaşyl Ýaşylaýmy? Şoň ýalam bolmaly ýalňyşmasam. E, bulara Dünýä Saglyk Örgüti adamlaryň e, janyny we saglygyny goramak üçin e, belli bir býujet aýyryp berýär ýylda şu Kyzylaýa. Bu pullar nirä gidýär? Ýani muny-da soran hiç kim ýok. Şuň ýaly ýagdaýlary ýaňy Parahat aga-da aýdyp geçdi. Arza ýazdyňyz, ýüz tutduňyz, ine şuň ýaly, şuň ýaly boldy diýip aýdyp geçdiňiz diýdi-de. Şony bitirmeseler surata düşüriň diýip aýtdy. Aslynda gara, bolmalysy, kanun boýunça bolmalysy, öňünden-ä duýduryş bolmaly şoň ýaly bir tebigy hadysa boljaklygyny. Ikinjidenem, bolan halatynda-da, ýagny hiç kim hiç ýere ýüz tutmanka gelip şo taýda ýerinde düzetmeli hemme zady. Ondan soň Arslan aganyň ýaňky aýdyp geçen Türkiýe mysaly bar-da. Türkiýede ýagny Hudaý saklasyn Türkiýedäki ýaly ýagyşlar Türkmenistanda ýagsa kim bilýär bir sanam öý galmaz diýip pikir edýän. Bärdeki bir metr kwadrata düşýän ýagmyryň hasaby has Türkmenistandakylardan uly. Türkmenistanda oň ýaly ýagyş ýaganam ýagandyram diýip pikir etmeýän, ýöne Türkmenistanda ýagsa bärdeki ýagan ýagmyr bir öýem galmaz diýip pikir edýän. Böyle syryp süpürip gider. Buýruň Aýjan hanym. Dogry Ümit kardeş seň belläp geçişiň ýaly dogry şo Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti kagyz ýüzünde bar. Ýöne Türkmenistanda mugallymlar, doktorlar şu býujetden aýlyk alýan işleýän býujet işgärleri bardyr. Ana şolardan Gyzyl Ýarymaý üçin her aý 4% pul pullaryndan, aýlyk haklaryndan tutulyp galynýandyr Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti üçin. 4% onda-da. Men muny geçen gepleşikleň birinde belläp geçipdik-da, neme, Umyda hanym bilen zenanlar şu TAG guramamyzda bir çykyş edemizde şo ýerde belläp geçdik şu Gyzyl Ýarymaý jemgyýetiniň nämä işe ýaraýandygy, onuň ýerine ýetirýän borçlary, Garaz şu Gyzyl Ýarymaýyň ullakan bir gepleşigini edipdik. Ýadyňyzda bolsa kärdeşler TAG guramasynyň TikTok neme YouTube kanalymyzda yzarlaýanlar bar bolsa şo ýerde duran bolmaly. Sebäbi Gyzyl Ýarymaý diýlen jemgyýetiň başlygy şu Gurbanguly Berdimuhamedowyň aýal doganlarynyň biri. Şoň başlygy şol Gyzyl Ýarymaýyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň aýal dogany koronawirus döwründe bize nemeden Dünýä Saglyk Guramasyndan Türkmenistana kömek üçin näçe sany samolýotlar doly-doly Dermanlar gelip koronawirus 2020 de boldy. Ana şo ýylda medikamentleri şol bütin dünýä ýaýradyldy ol diňe Türkmenistana däl bütin dünýäde şo koronawirus neme bolansoň güýçli bir neme kesel boldy-da gördüňiz ony hemmämiziňem başymyzdan geçdi o zatlar. Ýöne diýjek bolýanym Gyzyl Ýarymaý jemgyýetiniň başlygy şo döwürde şo dermanlary bütin Türkmenistanda dermanhanalara paýlap berip şony satdyryp şol puluny jübüsine uran adam şol. Näme üçin ol halkyna paýlap berilmeli dermanlary öz ýurtdaşlaryna pul bilen satyp, şoňam puluny jübüsine uran adam şo Gyzyl Ýarymaý jemgyýetiniň başlygy. Sebäbi Türkmenistanda näçe sany adam wepat etdi şo koronawirus zamanynda. Kärdeşler, ýurtdaşlar. Sebäbi Türkmenistanda, ýaňy Arslan kärdeşiň belläp geçişi ýaly, Türkmenistanda hökümetem ýok, döwletem ýok. Bar, ýok däl, bar. Ýöne kagyz ýüzünde bar. Eger bar bolýan bolsa näme üçin şo koronawirusda şo bütin dünýäden nemeden gelen bütin dünýä saglyk guramasyndan gelen dermanlary mugtuna paýlap bermelidi watandaşlara paýlanmaly o zatlar. O seň jübiň bagyşlaň şu jübiňden pul töläp almadyň ahyryn ony. Arslan kardeş size söz bereli. Başlaň. Parahat kardeşe geçirip dedim de men işim çykdy bir minutlyk. Aslynda Leýla hanym söz söz istedi de maňa sesini aç diýdi. Açýan ýöne otomatik kapanýar. Sag boluň sözleriňiz üçin watandaşlar. Bu hadysa ýagny tebigy hadysa bolup duran zatlardyr. Muňa öňünden taýynlyk gerekde. Altyapy ýok. Bizde Türkmenistanda altyapy ýok. Altyapa goýbermäne pul ýok. Bolmasa Türkmenistana günlük 90 million dollar Öňüňize getiren 90 million dollar girdeji girýär. Türkmenistana günlük. Hepdelik däl. 10 günlük däl. Günlük girýär. O pullaram diňe Orsýede Putine gidýär. Moskwa gidýär, Kremle gidýär. Kremle. Ol ýegenede galanok. Şol şondan 1% Nol 5 prosent alsa alýandyr bolmasa olam ýok. Bu ýokardaky oturan Berdimuhamedowa, Serdara, ýegenlerine. O ýegenleri Berdimuhamedow diňe halka şu wagt sen ugradýaň, men ugradýan-a öýe pul ýurt daşyndan. Ana şo pullardan ogurlap, dogurlap pullanýarlar. Halk häzir Türkmenistanyň Türkmen diňe ogurlyk Ogurlyk edýär diňe. Tutan tutdun kalan Allaňka. Ite etini pişik iýken sananok. Alan Alla. Häzir ýurt eýesiz. Ýurtda eýe ýok. Biziň eýemiz ýok. Ortada galdy Türkmenistan. Her kim ter terrorist ýetişiginden talaýar. By tebigy hadysaň üstüne halky hasam çökerýär. Häzir ýetişdirenok Türkmenistanda. Türkmenistanda dört-bäş bal, alty bal ýetişdirseň, hemmesi tem-tekiz bolýar. Tem-tekiz. Ýagny o taýda betondan hiç zat ýok. Armaturdan betondan zat ýok. Diňe çig kerpiçden, ylaýdan, ylaýdan saklamaýar. Täze yransa geçende bir kilikde Owganystanda ýertirede dört bal, bäş bal. Çig suwdan jaýlar hemmesi pytrak gitdi. Ýa şoňa galak bolup gidýär Türkmenistan hemme ýere. Onam şonam aýtman, şonam aýtmazlar. Şoňa garamazlar. Sebäbi Şu ýeriň üstünde, ýeriň üstünde Türkmenistanyň territoriýasynda ýekeje türkmen şolara gerek däl. Ýekeje türkmen gerek däl. Şoň üçin edilýär bu zatlar. Türkmen gerek däl. Ýeriň aşagyndaky 52 trillion baýlyk ýatyranok Kremli. Kreml ýatyranok adamlar. Biziň baýlyklarymyz Kreml ýatyranok. Biziň şu wagtky başymyzdaky oturan diktatorlar Olar hiç zadam bilenok. Ol puluň nämediginem bilenok. Pul häzir şony 90 million dollar diýýär, şony ýazyp berdi, ýazam bilmezler şony. Dogrudygyny ýazyp bilmezler. Ataly ikisi. O 52 trillion diýseň, gözüňe de bermeýärler ony. Aýtdylar, Kemine Sapar aga näçe stadion goýulýar, näçe metr ýokaryk bolýar diýip. Şo derejede baýlygy bar. Şol ana Kremli ýurt daşyndaky, daşary ýurtdaky hökümetler ýatyranok. Her zatjyk aljak. Şoň üçinem halka şans berenoklar. Birazjyk galýanlar onam ýokardan ine her ýerden men aktiwist ýa boktiwist ýa çykýarlar başga halkyň dykgatyny başga bir tarapa çekýärlerde ol ogry ol jümri diýip hakyky meselä gelip bilenoklar. Aýtmazlar biziň 90 günlük 90 million dollarymyz nirä gidýär diýseň jogap bolmaz. Ine şu zat, şu zatlar barada hiç kim aýtmaz. Şu tebigy hadysalar barada. Aý bolaýyp bolmaly zatdyr bolaýypdyr diýip geçerler. Bolmaý bolaýmaly zatdyr bolýandyr ýöne öňüni almaly şoň. Şoň hem men hökümet serişdelerden tutum alyp galyp dur. Owadançylyk gyzyl ýarmaý diýip şony hökman şo ýola goýmaly. Derrew. Bular Türkmenistan halkyny özleri şu an maly hadysa ölüm ölse ol begenýär olar. Aý bular öldürip gitjek göz görk Allah sana göz görkezýär. Maýa tutulmasy oturmaly kyn diýip. Ýok. Mundan Allah näme hemme ady Allaň öýüne atarys. Ýaponiýadamy nirde Umyt Bey köp ýetişdirim bolýar Koreýadamy? Ýaponiýada boldy aýdýan. Ýaponiýada. Şo tarada jaýlar egilip durýar, egilip ýykylanok. Adam ölenok. Ýedi bal, sekiz bal ýetişdirýär olar. Üç adam, iki adam ölýär. Jaýlar egilip durýar. 12 daş jaýlar egilip ýykylman durýar. Hany egsin. Hany altyapy. Altyapy ana şol. Ýylda iki-üç gezek ýetişdirýär şu taýda. Dört, bäş, alty bal. Adam ölenok. E Türkmenistanda bäş bal bütün ýer ýetişdirseň Tem tekiz edip gidýär. Näme? Şular watandaşlar şu wagt şular. Sag bol Parahat kardeş size mikrofonyňyzy açyk. Sebäbi ine şu bolup duran Şu şu habarlary sosial media çykaryp oturanam ýene öz ýurtdaşlarymyz. Sebäbi Türkmenistanda asuda asman bar, parahat bir ýurdumyz bar. Gül-alagüllük edip ýalan bir propagandany öňe sürýärler. Onam bütin dünýä görüp otyr watandaşlar. Bütin dünýä görüp otyr. Sebäbi biz şu zatlary dile getirmeli. Biz şonda has öňe gideris kardeşler. Leýla hanym size söz bereli, eger mikrofonyňyz açylsa baş üstüne. Bolar sag boluň. Eşdilemmi sesim? Aha eşidildi. Nä bolady. Aýjahan abla bu zat Bizäni ýurtumyzda haýatda nege çykarmaz telewizora çykarmaz bulany. Çykarsa masgara bu tebigy ne bu hal bu. Her ýurtdadam bolup biledi. Lekin bula şuny görsetsem masgara bolaman dep görsetmeydi sebäbi ýardam etme. Etmeli. Ýardam etmekge munuň ýagdaýy ýetmedi. Eger baýlykda ýerden onunjy ýerden düzetdirmekge, şuňa ýardam etmekge birinji ýerde dursa da dese, bizäni ýer asty, ýer üsti baýlyklarymyz bu Berdimuhamedowlar üçin Başga zat üçin emes. Bu Berdimuhamedowla bizeni başymyza gelip, bu ýere gelip egellep alganyny näse, bular düşünip oturypdy indi bütün Türkmenistany bize egellep aldyk dep. Ýer astynam, ýer üstünem bize egellep aldyk dep ine görüp durupsla nä Aksakgallar ministrligidem bulardan artmaýatyr. Kyzylaýyňyzam bulardan artmaýatyr. Ýa-no saglyk ministrligidem bulaniki, hemme zat bulaniki. Halka lekki tawah. Halkny bagty gara bu ýerde. Osunam Geldi Kärisowyny karzyny berip bilmi ýürgen eşek bu mundyçy hadysalar bolgan ýere ýardam berermi? Ýardamny bu eşek Awganystana bererdi. Awganystany talybanlaryna bererdi. Türkmenlerine emes ondadam. Bu hiç kaçan türkmen milletini kollap kuwwatlamydy, arkasynda durmydy, olara ýardam etmidi hiç kaçan. Diňe talybanlara beredi, osunam ýaňy Putin kakasyna beredi. Neftimiz, gazymyz Putin kakasy bilen talybanlar üçin i bular üçin. Bulany tuhumy täjji üçin. Halkymyz üçin emes. Halkymyzam Halkymyzam düşünse bulany kollap kuwatlamaly emes artyk. Arkadagym ýene bir zatym dep. O arkadagym dep aýtyp oturgan ýaňy täj giýgizik dep oturgan jeleple özüni kadyryny bilmegelle şundylany nätädi. Halkny kadyryny bilmeýdi hundyçykla. Ýana şuny aýtyn dep edim, ýene söz alarman bir zamandan. Bolady Sag sag bol, boluň. Leýla hanym. Arslan kardeş ýene elini galdyrypdyr, Ümit şeýle gerek. Elbetde. Baş üstüne. Ay sag boluň Aýjahan hanym. Şu taýda az Farhat ildeşimiz 90 million dollar gaz çykyp otan dogry aýdyp geçdi-de. Indi menem şu taýda neme diýjek bolýan. Meselem iki günkisini ýa-ki halka bir ferma açyp açmana şo mümkinçilik döredilse-de, meselem diýelim bir fermanyň bahasy hemme zady bilen bir million dollar diýeli-de. Emma bir million dollara ýetmedi-de bir ferma. Ýagny bir maşgala üçin bu iki-üç maşgala hem ýetedi o pulda. Indi şu taýda iki günkisine minimum alanda 180 hojalyk bir fermaly boljak meselem ýa geçi diýelim ýa koýun ferma. Indi şu 180 maşgalanyň bu ýanynda hem başga beýleki oňa oty gerek, kassaby gerek dedi, ýene bir zatlary gerek, bir topar ýanynda ýany bilen edilýän işler barda. Görüň näçe sany maşgalalar işli boljak. Işinden hem geçiň etimiz bol boljakda. Bu etiň ýanynda ýene otuny hem ýetişdirmeli. Muňa hem näçe hojalykly iş bolady-da. Garaz iki gün ikisine şunça iş edip bolýan eken. Indi bizler muny aýa, ýyla, on ýyllyga köpeltirip görelim. Näçe pullar gitdi elimizden. Biziň hakymyzdaky milli gelerimiz gitdi biziň-de. Ine her günki 90 million dollarymyza şunuň ýalyrak bir meňzetme isledim-de. Indi häzir Aýjahan hanymam bir sorag berip geçdi-de. Näme üçin halka Gyzylaýdan gelin otan dermanlar berlen ýok ýa koronawirusdaki diýip. Serediň şu koronawirus döwründe Men özümiň daş töweregimde tanyşym, bilişim, uzakrak, ýakyn, ýaňky köne bazarçylar bolsun, ýene kimler. Garaz, şunuň ýaly adamlaryň içinde azyndan bir üç-dört sany bilimli, ýaňky öňden gelen, ýaşy hem uly, bir dünýägaraýyşly, bir zatlar bir okaýan adamlar bardy. Azgina bolsa hem bir myşleni, pikirlenip bilýän adamlar bardy-da. Şolaryň ölümi hiç neme. Şu şu soraklar meni öz günüme goýmady-da. Şularyň arasynda garyndaşam bar-da bir-iki sany. Diýjek bolup oturanym, şo döwür, koronawirus döwri, şunuň ýaly bilgili adamlary ýa bir zat hasaplap bilýän, ölçäp bilýän adamlary bilerek öldürdiler. Sebäp Näme üçin beýle neme diýen jogap berýän. Öz aýagy bilen ýaňky duktura barypdyrlar. Men gyzdyr oturypman, maňa bir serediň diýipdir. Agşam giredi, ertesi gün daň bilenem munuň ölüni berediler. Ine Türkmenistandaky edilen jenaýatlar gaty kän boldy. Ondan soňam şunuň ýaly ölümiň ýenem birisini aýdasym geledi-de. Iki sanysyny hatda. Birisi ýer goňşymdy. Gaty kän syýasatdan gürrüň edetdi. Şu podýezde çykyp oturatdyk. Ýaňky ýaşuly köne Gapurowyň döwründäki zatlary gürrüň beretdi. Gapurow bolmalydy prezident, ýene bir zatlar diýip. Men o wagtlar kän neme syýasata bilen ugrum bolmaýansoň, gyzyklanmaýansoň kän neme etmedimde. Gaty kän gürrüň beretdi. Şo adam gepiň gysgasy Amyderýanyň boýunda daçasy bardy. Daň bilen gördüm, salamlaşdym men bazara gitdim işime. O salamlaşyp zat etdik ýaňky adam bilen soň obedden soň habar geldi öýe gelsek. Eý palança goňşy ölüpdir. A men ertir salamlaşyp gitdim-ä daň bilen. Nädip öldi? Eý daçasyna barypmyş, ýüregi durupmyş. Hiç kim ýok eken ýanynda hem serediň bir özi. Indi şunuň ýaly bir şübheli şübheli bilimli adamlaryň bir köneden bir taryh bileden adamlaryň ölümleri şübheli men şulary dile getirmek istedim ýaňky koronawirusyň ýanynda. Sag boluň şulary goşjakdym. Umyt kardeş. Buyurun. Neme bar şu ýerde Parahat ýene-de söz beriň diýip ýazypdyr. Başga Bolar. ýazdyran barmy saňa görnüp duran? Ýok. Men Arslan aganyň sözüniň üstüni ýetirip bilermi? Bir minut. Buyurun. Parahat aga köp sag boluň. Ine bu munuň sebäplerini aýdyp geçeýin. Şu koronawirus döwründe hä birinji Aýjahan ablanyň aýdan gepiniň üstüne öz bilenlerim bilen üstüni jemläýin. Gurbanguly Berdimuhamedowyň gyz jigilerinden biri şu derman senagatynyň nämesi Ibrem Kyzylaýyň başlygy. Derman senagatyna-da jogap berýär. Şu Türkmenistanyň içindäki hronik keselleri bolan adamlara konstitusiýa boýunça özlerine salgy saglyk konstitusiýasy boýunça mugt berilmeli diýip aýdylýar. Ýöne haýsy dermany defisit edip, haýsy dermanyňam bahasyny amatly derejede etmelidigini özleri kesgitleýärler. Hiç hili, ýagny Gyzylaý tarapyndan hiç kime hiç kime hiç hili derman zat berlen ýok. Tersine, dermanlary defisit edýärler. Ondan soňam şo korona döwründe we korona döwründen soňra adamlaryň köp ölmeginiň hem sebäbini aýdyp geçeýin. Sputnik aşysy bardy. Orsýetiň öndüren aşysy Türkmenistanda şo aşylary deňediler. Saglyk örgüti muny onaýlamady, ýagny onaý bermedi, rugsat bermedi şu aşyny adamlara urup bilýäňiz koronawirusa garşy diýip Saglyk örgüti rugsat bermese-de Türkmenistan halkynyň üstünde deňeldi bu. Şo Sputnik 30 my, Sputnik 30 aşysy Türkmenistanyň halkynyň üstünde deňeldi. Ondan hem ölüm ýitimimiz köp boldy. Buýruň Aýjahan hanym, Parahat beý. Haýsyňyz dogry söz size. Parahada ber Umyt. Sag boluň watandaşlar sözleriňiz üçin. Bu zatlary görä ýyllardyr ýyllardyr halky, milleti watan söýgüsinden mahrum etdiler-dä. Dogan dogana duşman, jigi goňşy goňşa bir-birine duşman etdiler-dä. Ine häzir iki sany adam gürleşip, seň ýanyňda iki sany adam gürleşip dursa, dost ýaly gürleşer, aý boldy boldy gülýärler. Aňryk iki metr gider waý arkandan gürrüň edýändirler. Ana jahyl türkmeni ana şo ýagdaýa getirdiler. Jahyl milleti jahyl ýagdaýa getirdiler-de. Gaty jahyl etdiler. Ylym bilim ýok. Watana bolan söýgi ýok-da. Watana bolan söýgini ýok etdiler. Olar näme diýip etdiler? Ine milisiýalara, pagonlylara, ogranlara güýç berdiler. Ine çilim çekseň hem ylgap gelişip puluňy alyp, puluňy alyp ýa ýola ondan soň gije ondan soň köçä çyksaň ylgap gelip milisiýa oporny äkidip halky gözäp sorag edip şeýdip halky gorkuzdylar-da. Hökümet häzir terror hökümet Türkmenistanyň terror hökümeti halka garşy. Halk sesini çykarmasyn diýýär. Halkdan gorkujyna halk näme? Gorkyny göz döredýär bular. Bu halkdan gorkýarlar. Indi şu wagt halk soňky nokta geldi. Bedresi, sabyr käsesi pire-pire doldy. Haçan döküljegi belli däl. Haçan döküljegi? Şondan gorkup bular öňünden saldyrýarlar häzir. Aýaklanmasyn diýip her ýerden gorkup saldyrýarlar. Gorkuzýarlar halky. Üýşseň beýderis, üýşseň beýderis, gürleseň beýderis diýip. Şol hemme hereketde gorkuzça, gorkuzjyny edýändirler watandaşlar. Siz bulardan gorkmaly däl. Muny men sada halk üçin aýdamok. Esasy şu pagon göterýänler, güýç güýç ulanyjylara aýdýan. Siz halka şu wagt göz edýänsiňiz, eden edip bileňizi, ýöne ertir halk gaýyklananda siz hemmäňiz jogap berjeksiňiz. Halk hemmäňiz jogap berjeksiňiz. Halka bu millete bu günleri çekdireňize, çagalaryndan aýyranyňyza, ene maşgalany aýalyny ärinden, ejesi çagasyny ejesinden, çagasyny atasyndan aýyranyňyza aýyranyňyz üçin siz Ugruna çykaryp jogap berjeksiňiz. Halk şulardan jogap soramalydyr watandaşlar. Muny Gurbanguly ýa Berdimuhamedow ýa Serdar edýän däldir. Muny indi pagony göterýän güýç ulanyjylar bar, şolaryň üsti bilen edýändirler. Şolaryň üsti bilen. Bulardan biz hökman hökman hasap soramalydyrys. Bu günlerem ýetip gelýär, ýakynlaýar. Indi sabyr käsesi türkmeniň sabyr käsesi doldy. Indi bir yş tapsak, ýaňky käse dökülip başlady gutardy gutardy. Halk aýaklansa, öňünde durmarsyňyz. Durup bilmersiňiz, durup bilmersiňiz. Bu pagon ulanyjylar, güýç ulanyjylar. Siz bu günki günüňizi intäk köp görersiňiz. Aglap ýalbarsyňyz intäk. Siziň gözüňizden ganyna ýaş akar. Halk aýyplansa, yzyna aňsat-aňsat girmez, toplanmaz. Pagonlylar, güýç ulanyjylar. Size diýilýär bu zatlar. Size ýüzlenýär. Bu sada halka bir sada, ylymsyz, bilimsiz birden san zat çykmaz diýip, siz jahylsyňyz. Pagondyr, pagon göterýänler, güýç ulanyjylar hemmesi jahyldyr. Aýaksyny aýaksyny tutma bary jahyldyr. Şu ýokardakylardan hemmesi. Muny akylly başly ylymly adamlar etmez. Öz goňşusyna, doganyna, jigisine, obadaşyna, babadaşyna muňa ýamanlyk etmez. Siz bir jahylsyňyz, güýjülenjiler. Siz indi soňky käsäň, soňky sagatlaryňyzda ýaşaýaňyz. Soňky günleriňizde ýaşaýaňyz. Meň aýtjaklarym şolar watandaşlar. Ýene üstüni ýetirsin. Sag bol Parahat. Şu ýerde ýene Arslan kardeş el galdyrypdyr. Buýur Arslan. Sag boluň. Hakykatdanam şu güýç ulanyjylar gaty kän halkymyzyň üstünden izdiwats etdilerde. Özleri eli bilen taýaklap halky, ýene-de bu ýan tarapyna seredip, problemaň çyksa gel men çözüp berýän diýip, o sada halkam bolsa aý meniň polisiýadan tanyşym bar diýip ynanyp, ýaňky arkaýynlaşady-da, habary ýok şolaryň eli bilen edilip oturan ýurdumyzyň içinde halky taýaklanmasy hemme zady. Hiç bir ýerde hiç biriňiz eşiden däldiriňiz, Eý, palançany gelip Gurbanguly aly gidipdir diýip. Ýok. Kimi äkiden bolsalam, Eý, palança polisiýa aly gitdi. Palança polisiýa çagyrdy diýip äkide eşidýändiriňiz. Ýa-da ýolda duran gaýyşnik saklap puluny aldy diýip eşidýändiriňiz. Eý, ýolda ötügde oturanyňyzda palança ene şu gaýyşnik bar-a, şu çumo diýip. Şo el pulumy aldy diýip geçýändir watandaşlarymyz, oglanlar, şofýorlar. Ýa Gurbanguly eline ala taýak alyp çykypdy diýip eşidilen ýokdur. Şonuň üçin güýjülanjylar siz ýaňky Gurbangulynyň boýna koýup özüňiz höwes bilen edip ýören işiňiz bar halky taýaklap. We halk muny hiç haçan unutmady bu edeniňizi. Siz şeýle bir düşük adamlar ki Polisiýalar öz aýal doganlary hem türkde guldurnak bolup ýör ki entegem şu neme şu režime hyzmat edip ýören adamlar olar düşük adamlar diýjek bolýanda polisiýalar gaty namart oglanlar ekeniňiz siz entek siziň häli öz doganlaryňyz daş töweregiňizdeki garyndaşlaryňyz sizi damagyňyzy çeýnejekdir siziň ýaly polisiýa namartlar bir orsuň kirli orsuň bir pagonyny dakyp Halka bu dereje zulum etdiňizler. Şunuň ýaly habarlar çyksa mena şu geçip duran sili şoňaça öýüne baryp näme muny wideoda paýlaşdyň diýip oňa basgy edesiler. Sen kim sen halka basyş eder ýaly. Biz meselem mena ýurdumyzy düzeltmegiň aladasynda. Sen gelip ýurdy düzeltjek adamyň üstüne basyş eden bolasan buýrugyň bilen. Orsuň buýrugy bilen. Dürkany bärde diýmek, ýurduňy düzeltmek, ýurduňy goramak erbet zatmy? Serediň, ýurduňy goramaklygy samsyk düşünjäge getirdi bu kirli pagonlylar bar-a, orsuň pagonyny dakan bolup. Sen ýurda dönüklik edip oturypsaň. Orsuň pagonyny dakan bolup. Häzir şu habary näme üçin şu habarlary ýaňky çykarylan ýok diýip Aýjahan kärdeş Şunuň ýaly habarlary paýlaşyp başlanylsa, Watan satan habarynda halkymyzda şu düşünje bardyr, Eý, ýurdy ýamanlamasaň-a, ýurdy aýbyny aýtmasaň-a diýen düşünje bar. Ine, bu ýalňyş düşünjedir şo. Ýaňky bolup geçotan hadysany, bir wakany ýa ýenem bir zady dile getirip aýtmaklyk bu dogrudyr. Muny indiki pokoleniýalar düzetjek bolup jan ededi ýa beýleki oturan şuny düzetjek, öňüni aljak bolup jan ededi. A bize bolsa şunuň ýaly zatlary aýtma, dile getirme, ýurduňy ýamanlaýsan diýip samsyk düşünje goýlady. Serediň. Ine şonuň üçin. Bu zatlar ekranlarda, habarlarda berilmedi, halkdan gizleniledi. Soňam şunuň ýaly sil alsa, beýleki welaýatdaky ýa ilçedäki oturan ildeşler, Eý, nohur, nohur ilimizde sil alypdyr, şulardan bir habar alaly, ýöreň gidelim, hawa, diýip, halkymyzdan bir iki-üç sany her obadan çykyp, eline düşen bir halta uny bolam, şekeri bolam gidedi, şuňa kömege gidedi. Ine, şuň ýaly kömek edip, halkymyz birikmesin diýip, şonuň üçin şunuň ýaly habarlary paýlaşmydy bu dönük, oturan başymyzdaky oturan dönükler bar-a, halkymyzdan gorkadylar. Sanalja dönük bar arasynda-da. Şonuň üçin paýlaşylmydy ene şu habarlar. Bulaň asuda asman syýasaty bozular soň. Kirli dönükler. Sen kimsen bizi 2 million halky ýurt daşyna gowar ýaly. Aldaw ýollary bilen bizi işsiz goýup öz ýurdumyzda maşgalamyzdan aýyrdylar. Bu şu maşgaladan aýyran ýeri bara gata bidni geledi. Sebäp söýüp alan aýalyňdan durmuş guran aýalyň bilen ýaňky gyz bilen göwni göwün sowady-da. Sen haramzada meni ýaňky gyzyň öňünde aýalymyň öňünde düşük erkek namart erkek edip görkezdirdiler şular. Ine şuň ýaly kirli orus pagonlylar şoňa kömek etdi. Hawa. Bu bir men maňa degişli däl, bu bütün Türkmenistan erkeklerine degişli. Bizi şeýle düşük erkek edip görkezdirmek goşandy bar şu kirli polisiýalaryň. Biziň çagalarymyz enes-atasyny kösep ýaş oturanda ene şu namartlar sebäp. Şular ýalakalyk edip rejime hyzmat etmese biziň halkymyz ene-atasy çagasyndan aýry ýaşamydy. Biziň çagalarymyz bizi kösep aglap gijelerine çykady. O görendirňizä tiktokda çagalar öňünden çykady enesi atasyny börlep aglydy çagalar çagajyklar içi doly awudan o esasanam gyz çagalar şeýle bir datlap aglap çykady enesi atasynyň türkden barany a soň bizem bolsa jahil halkda e çagamyň garnyny bakypdyryn bagtyny bakmandyryn diýes 52 bagtyny bakanyňda hem şunça dönükler bar rejime hyzmat edip oturan Seň çagaňy bagtsyz etjek ol hyzmat ededi bu haramzada dönükler polisiýalar bara bu rejime. Biz nähili bagtyny bakanyňda näme sen onuň. Hawa. Pahyrjyk biziň halkymyzam ynanady-da bu manipulýasion sözlere. Çagamyň elini garnyny bakypdyryn bagtyny bakmandyryn diýip. Bular bagtsyz etmek üçin oturana bu haramzada namart dönük polisiýalar kirliler. Yeter artık bu bu kirlileriň nazyny çekip, bulara hormat goýup, öýümiziň töründe oturyp iýdirip içirmeýelim dany. Sen sen kimsen diýelim, ildeşler. Oý, sen kim bu rejimi gorar ýaly deň. Seňki ýaly kirliniň ýüzünden halkymyz sözüni, dilini aýdybilen ýok. Ortaya çykyp. Emma çagasyndan aýry ýaşap ýören kirli polisiýa diýip şolara bir aýdalym ildeşler. Bulary gowy durmuşda ýaşamaly, biz çagalarymyzdan aýry ýaşamaly. Aýalymyzyň öňünde hem düşük erkek bolup tanalmaly. E, bizler hem mal ýa eşek alyp gaýdanymyz ýok-a. Gaýynatamyzyň dyzyna başymyzy goýup, gyzyňa bakaman diýip alyp gaýtdyk. Biziň nesilimizi köpeltsin, men şu bilen durmuş gurup ýaşajak diýip. Sen kimsen bu rejime hyzmat edip-de Neyse jemleýin kän uzaltmaýyn bagyşla. Arslan kardeş agzyňa ýüregiňe saglyk. Gaty köp zatlary pikiriňi paýlaşdyň dana şu ýerde. Şu polis diýdiň bara Türkmenistanda polis ýok. Hiç hili öz bir hakyny hukugyny borjuny ýerine ýetirýän bir gurama-da ýok Türkmenistanda. Şoň üçin ine şu zatlar bolup dur. Şo Çärjewde, Maryda 2021-de şuny ýaly tebigy hadysa boldy ine şu Nohur obasynda bolan ýaly. Ine şoň wagtynam görkezip goýupdyr ine bärde wideoda. Ýöne şonda Daşoguzyň watandaşlary şo ýere kömek üçin näçe sany maşyn doly kömek diýip neme goýberdiler-de, zat goýberjek ekenler. Şonuňam öňüni alyp şol adamlary on bäş gün sut on bäş sutka nemä basdylar, türmä basyp goýdular. Ine, ine Türkmenistanda bolup duran bidüzgünçilikler, kärdeşler. Şu ýerde Oguzhan kärdeş geldi. Aýja hananym, menem bir minutlyk şu taýda söz alyp neme edeýin-de, haýyş sizden. Oguzhan aga rugsat berseňiz. Ýurduňy ýamanlama. Birinjiden Arslan aga menem köp sag bolsun aýdýan. Ynan tüýlerim diken diken boldy. Hakykatdanam ýa ýene bir gezek ýene içimdäki ýane wyždanymy oýandyrdyň diýseňem bolýa. Köp sag bolsun aýdýan. Indi şu taýda not alan zatlarym bar. Indi ýurduňy ýamanlama diýlen zat aýdyp geçdiňizde, ýa şu halkyň manipulýasiýa ýakyn bir toplumy şuň ýaly zatlary aýtyp aýtdyrýarlar i birem zekasy düşük düşük zada i birem orus panýatasy bolan kitleýe täsir edýär-de bu ýurduňy ýamanlama diýlen söz. Indi Tamam, biz ýurdy ýamanlalam diýelim. Ýöne bu kemçilikleri kim düzetmeli? Ýa hökümet näme üçin bar ýokarda? O zaman hökümet gitsin. Hökümet gitsin. Ýa halk öz arasynda adalat saglar. Bu hökümet ýani sömürmesin-de gitsin. Halk öz arasynda bu adalaty saglar. Öňler ine 95 lerde falan polis diýilen zat ýok-da häzirki ýaly. Ýöne nähilidi? Owanyň položenslary bardy, aksakgaly bardy. Ýa bunlar adalat saglaýardy. Ýa nerden çykdy bu trýapka polisler, bu nemeler, çumolar, piçler, pezewenkler nerden çykdy bunlar men düşünmeýän. E birem aslynda bolmalysy siz halky goramaly, halkyň asudalygyny goramaly. Tam tersine siz goşa dyrnak içindäki hökümeti goraýaňyz. Ýagny sizem jenaýat işleýäňiz. Biz halk halk halkyň içinden çykyp durup sizem halka garşy iş alyp baryp jenaýat işleýäňiz şu taýda. Aýtjaklarym şulardan bardy Aýjan aga. Sag boluň. Oguzhan kardeş baş üstüne. Salam. Salam kärdeşler, ýurtdaşlar. Oňatmysyňyz, ýagdaýlaryňyz gowumy? Gowy temany alypsyňyz bara. Hakykatdan hem Türkmenistan bir Afrika döwletleriniň birisi. Muny aýybam bolsa aýtýan. Tä şolardan hem beter daže. Tä şolarda-da öz polislary öz halkyna zulumlyk edenok. Dünýäniň hiç bir ýerinde-de ýok bular ýaly zulumlyk edip ýören polis. Öz obadaşyna, öz näme diýeýin, klasdaşy diýeýinmi, ýa-da bir öz obadaşy, garyndaşy, Bir watandaşy, toprakdaşyna bular ýaly zulum edip beren bir hiç bir milletiň ýok. Bileňmi? Bular bu näme üçin edýärler? Bu režimi aýakda saklaýan şulardyr. Munam halk bilmesi gerek. Halkyň şu güne düşmesiniň birinji sebäbi şu polis işgärleridir. Özlerem pul berip barýarlar şul işe. Halkam ezip, gul edip, hezil edibem ezip şu pulumam yzyna aljak diýip barýarlar. Iki-üç esse edip alaýyn diýip. Näme? Bu zatlary bilemzokdyk biz aý bagyşlaň halk. Siz halk bagyşlamaz. Halkyň ajysy siziň ganyňyzy içsede doýmazlar. Halk öýle doldy şu wagt bara. Sebäbi gidere ýer galmady. Çykalga goýmadyňyz bara halka. Hiç bir şans goýmadyňyz bara. Öýle halky ezdiňiz ki, düşünmändiris, äý biz beýle bolupdyrys, beýle bolup. Onsoňam şu hökümet senden nalog alýar, nalog alybam seniň beren puluň bilen aýlyk alyp ýene-de saňa-da hyzmat edenok. Näme sebäpden? Ýa gidiň boşadyň. Ýa biz şu halk bar şu halk, türkmen halky. Şular bolmasa şundan da müň esse gowy ýaşajaklary belli. Hakyky. Nohurda suw aldy, kömek ýok. Lebapda, Maryda tupan boldy. Hiç birinden ses ýok, ne kömek bar. Näme üçin onda bu zatlar zergi ödelýär? Bir döwlet, hökümet näme işiňe ýaraýar bu? Hı? Ne işiňe ýaraýar? Näme üçin boş stol saklap, boş gürrüňler edip, kofejik, çaýjak içip gaýdýarlar? Bir işler üçin ilgilenmejek bolsa, seretmejek bolsalar halkyň ýagdaýyna. Öte bundan ors döwür gowudy diýjekler. Hakykatdanam. Tupan bolsa ors döwri ýene-de gelip seň şifriňi töleýärdi, onyň munyň. Bular o zatlaram eden, öte kömek etjegiňem öňüne böwet bolýarlar. Ine Daşoguzda bazarlarda zat toplap Çärjewe, Mara ugratjak bolsalar şolar alyp 15 sutka basyp bölere. Näme diýmek bi? Sen hakyky öz ýurduňa, topragyňa dönüksiň. Muny eden adamlar. Ine şu ýerde ine görnüp dur-da şu wagt şu nohuryň dam halyna seret. Ýa-da Lebabyň. Ýeke biri-de munuň entek görülmän, eşidilmän ýörenler hem kän. Bilem. Muny ýöne hälem indi wideo bar. Wideo çekip goýýar halk. Bilem. Bularyň bu polis işgärleriň halka getiren zyýany hiç bir zaman munuň altyndan çykmaz ýaly ýagdaýa getirdiler. Halky mangurtlaşdyran şular. Ýa woýennyny iki sany woýenny ofiser oglany iki sany ofiser oglany çilim çekdiň diýip şonuň kisesindäki pula ýapyşyp durlar. Şondan pul aljak bolýar. Olara watan goraýar, bu dönüklerem halky urup ýenjip ýören. Men düşünmedim ýa. Ýa-da bir kirli polis, gaýyşnik esgere maşynyny ýuwdurýar ýa. Ne diýmek bu ýa? Ola watan goraýar, bu haramlaram halky ezip ýör. Bu boljak zatmy şu? Hı? Eý boljak zatmy şu? Nire görlüp eşdildi o bul? Iki sany kirli polis sümükli. It, it, trýapka. Bileň. Şu gün özbekleriň bir nemesini diňledim ara. Çykyşlaryny. Ruslaryň diýä kazan diýen milletiniň diýä murtly kazanlar bar. Şonuň diýä 5 sany diýä kazana bir türkmendi diýä. Bir türkmen 5 sany kazany it ýenjen ýaly ýenji bilýär eken bara. Bu gün biz ol ata babalarymyzyň bara dyrnagy bolmadyk bara, dyrnagy gadar bolup bilmedik. Beýle bara nähili hala getirdiler bizi bara. Biz azjyk taryhymyza bir göz aýlamaly. Näme Baryny türmeden geçirdiler. 70-nji ýyldan ulularyň hemmesine seredip göräý. Obalaryňyzda bardyr, ot ýakdyrman ýören oglanlar bardyr. Şolaryň baryny türmeden geçirendirler. Narkoman edendirler bar. Näme üçin şol oglanlardan gorkdular? Bilem. Şolary şonuň üçin narkoman edip türmelerden geçirip duhuny öldürdiler. Ine milletiň gelip duran ýagdaýy Bu millet bu zorluklary nähili zorluklar çekdiler. Kimleriň atasy, kimleriň enesi türmelerde ölüp gitdiler bara. Nähili kynçylyklar görüp. Özem şu kirli polislaryň üsti bilen boldy. Milletiň üstüne öýüne tirýek zyňyp, kisesine tirýek zyňyp, kisesine tirýek salyp, sumkasyna tirýek salyp tutduryp goýberdiler biderek boş-boşuna. Bile ýa köçede barýanyň ýakymazda pogonyny ýyrtyp bular bilerek edilen zatlar. Indi şuny halk bagyşlamalymy? Hı? Bagyşlajagyňyzmy şo pogon ýyrtany? Hı? Onuň boýnuna tros salyp bara halk ýüp salyp maşynda süýretseňem az. Ýa ine halky şulaň ýüzünden biz şu gün başga milletleriň götüni süpürip ýörüs bara. Şu piçleriň bara. Orsuň gyzyp giden piçleri bar. Ýetişdiren piçleri. Şolaryň ýüzünden. Şuňa birazjyk düşüniň indi bara. Şulary şolar ýetişdirdi. Öz halkyňa duşmançylyk bolmaz hiç bir zamana. Hiç bir milletem etmedi şuny öz halkyna duşmançylygy. Bul iň uly agyr jezadyr. Öz milletiňe ihanet etmek, watanyňa dönüklik etmek. Munuň jezasy ölümdir. Bolýar sag boluň. Sag bol Oguzhan. Şu ýerde Parahat söz beriň diýipdir. Buýur Parahat. Hawa watandaşlar menem şu taýda Oguzhan watandaş gaty gowy sözler aýtdy. Parahat, men elimi galdyryp duruberdim. Hä, Leýla hanym bagyşlarsyň görmändirin. Buýruň onda, haýsyňyz bolsaňyz. Parahat oçertiňe garaş. Başlaň. Eý, men Oguz hanynam aýtganyna goşulaman, Ahlaknam aýtganyna goşulaman, dogrudanam bu polis işgärleri süpürgi. Bizäni dilimizde süpürgi diýdiler. Ýene-dagam bizäni aýdadylar mundy zatlarny aýtyp çyksaň, sen weten dönügi, halk dönügi. Onda özleri kim eken? Bular özlerini bilmeýme eken? Ýagşy, bulany kakasy kaçar gider eger bizäni golumyza çüken wagtynda. Özler, bular nişedip kaçar eken? Nirä barady eken? Hiç kim hiç ýere gaça bilmeýdi. Lýustrasiýaga çekemiz hemmeşkini. Ine bizäni Çärjewde ala tupan bolganynda ýa halkymyz nä berdek boldy kömek berjek wagtynda bulanyş etdi. Bu süpürgile. Trepgele. Şu halkymyza azar berdi. Häli bugüneçe azar berip ýatyrlar. Mundan eldem niçe halkymyzy bigüna türmeye kamap ýok atyberdiler. Ölmün çykganlary baku janserek bolup çykdy, ýarymjan bolup çykdylar. Indi şundy hala getirdiler bizäni ýurtumyzy, ýene dagy gelip gelip bizere dönük diýdiler. Özlerine kim diýdi ekenler indi? Şuny sowal beredon adam gerek bulara. Gany bizäni ýurtumyzda ýagşy. Indi şu zatlarny bir ýere aýtadogun, derdiňi baryp aýtadogun ýer barmy? Edalat dep goýupdylar, edalat diýen zat ýok. Indi şu ýerde ýene nohurymyzda bolgan şu wakyada, indi şu hadysada niçelli adamny öýüni suw aldy, niçelli zatlary akdy, harap boldy. Kany şu ýerde indi äri ýok aýallar bardyr, ýetim bakyp oturgan näle bardyr. Şuňa kim kömek ededi şolara? Belkim aýaly ölüp, çagalary bilen erkek adam kagany bardyr. Şulara kim kömek etedi? Şu ýetim kaganlara. Halkymyz kömek berin dese oňa ýol bermese bula. Halkymyz bir ýere arzym aýtyn dese, ony diňlidon ýer bolmasa, indi nişetmeli kany? Wetendaşlar, ýurtdaşlar size düşüniňler şony. Ýagşy atyp düşüniňle, nirä barmaly? Bugün bu ýerde Nohurda bolgan bolsa bu wakyýa, erteň belkim sizlerde boluşy mümkin. Bu tabigy hadysa bu bolup biledi. Bu bolmydy degen zat ýok. Indi şuny kime aýtyş gerek? Kim aýtyşy gerek osunam? Nirä aýtyş gerek? Adalat bolmasa, kaýda kanun bolmasa, hökümat degen bolmasa, bu hökümat degen açgöz, bu ptiçka içinde hökümat. Diňe özüni düşünädi. Özüni düşünmeýände bu wezipelerini egellep oturmady tuhumy täji bilen. Beredi halkyna, iş beredi, ýenem bir zat beredi. Bu Ana, Türkmenistanyň içinde äli Aşgabata barsaň, meselem, Taşawuzny maşynynda barsaň, derrew jerime salady, ony ötürmedi. Now bopdy u Aşgabat now. Ýa bir çet ýurta gitgen deýin hasap edip goýupmy ekenler özleriçe bular. Çet ýurt hasaplanam eken bu Aşgabat bizler üçin. Taşawuzlylar, lebaplylar, marylylar üçin. Ne üçin şulany maşynyny ötürmeydiler? Indi şulanam aýtmaka hiç arzyňy diňlidoňun ýer ýok. Şunuň üçin halkymyz indi şu bizere gelip ine HSM haberlerine haber beriňle. Sizlerden haýyş bir sel gene bir pişik pişik ölgen bolsadam ýurtumyzda ony aýtyňla. Ýaşyryp oturmak ýok indi ýüzege çykaryňla. Aýtadygyň ýeriňiz ýok. Bugün pişigiňiz ölgen bolsa erteň adam ölüşi mümkin. Şunuň üçin hökman aýtyňla. Nişetse-de bize taza Türkmenistanyny kuramyz Huda halasa. Hiç ümidiňizi üzmeňle. Hiç düşünip hem oturmaňla kurup bilmidi dep. Dibi damary bilen koparyp ýerine ýagşy zatny ekemiz Huda halasa bu çürügen agaçny. Bizlere munday agaç gerekmidi bizlere saýa berip miwe berip duradogun. Halkymyza witamin berip duradygyň agaç gerek. Zerer beredigin agaç gerekmidi munuň diý. Bolady sag boluň şuny aýtyn döwedim. Sag bol Leýla hanym gowy pikirleriň üçin. Şu ýerde parahat indi baş üstüne. Sag boluň watandaşlar. Ine şu taýda bir watandaşymyz ýazypdyr-da ors edenok özümiziňkide özümiziňkiler edýär diýýär. Dogry, orus gelip edenok ony. Orus gelip etse, derrew tanajakda bu duşmanymyzy. Ol özüni tanatman arkada durup edýär. Öz türkmeniň öli etdirýär. Öz türkmeniň eli bilen özüni bir-birine duşman etdi. Ýa Gurbannuram türkmen, polislerem türkmen, MHM-lerem türkmendir. Hiç içinde orus barmy? Ýokdur. Arka planda orus. Şony Şoň ýaly edip etdirýär. Öz eli öz öz özüňi türkmeni türkmeniň eli bilen basdyrýar. Öldürdýär. Özi gelip öldürse biljek biz ony. Derrew biljek welin edenok şony. Öz içimizden şoňa jahyllary, akylsyz namartlyary, namartlary tapýarlar. Şoň elleri bilen elleri bilen edýärler. Onsoň bärde ýene bir zat-da, bi pagon göteriji güýç ulanyjylarda hiç Watan söýgüsi, ahlakly, wyždanly adam işleýän däldir watandaşlar. Haýsyny tutsaň tutaý, haýsyny saýlap-saýlap iň soňunda şu näme üçin Ýedi-arkany barlaýarlar Türkmenistanda. Organy, waýenniý, pagon güýç ulanyjy edara işe girjek, işe girjek bolsaň. Şony, şony öň aňyrda bärde ýedi-arkasynda orsa hyzmat eden bamy? Ýa orsa duşmançylyk eden hakykaty sözläp bilen bamy? Şony yzarlaýarlar. Sen halka öz ejeňe kakyňa doganyňa duşmançylyk edip biljekmi? Şony bilse sen özüň basalyp gelenem oturyp türmede oturyp gelenem bolsaň işe alýarlar seni. Sebäbi sen onuň işine ýaraýaň. Öz doganyňa bajyňa yrsarap bilýäň, zyýan berip bilýäň. Şoň üçin. Ahyry diňe bulara hemmesem başdan aýak aýakdan tutma ahlaksyzlardyr, ahlaksyzdyrlar. O täk wyždanly adam eltmezler. Ahlakly adam eltmezler o täk. Ahlakly adam barmaýaram oňa ýerlerik. E beýdip öz halkymy, öz watandaşymy, öz obadaşymy kösänden öz azaryma özüm ýaşaýyn-da diýer. Aç ölenim-ow diýer. Ana bu ýerde ahlaksyzlar bolansoň bolany üçin şu zatlar ýüze çykýar. Türkmen bir-birinden doýdy. Watan türkmen watan söýgüsinden goýduňyz ahow. Watana söýgüsi ýok türkmeniň. Watana söýgüsi ýok. Kim etdi? Şu güýç ulanyjylar etdi. Ony Berdimuhamedow edenok ýa Putin gelip edenok ony. Öz türkmenimizi özümize duşman etdiler. Akylsyzlar goýdular. Pul berip iş aldylar, pul pul berip okuwa saldylar. Şol okuwa giren puluny, okuw işe giren puluny gazanjak bolup, halky sähel zat bolsa yrsarap duran etdiler. Özem şu hökümet işgärlerine öňem aýtdym, ýene bir aýdaýyn. Hökümet işgäri, hökümet işinde işläp, aý gol çekip aýlyk alýan adam öz aýlygy bilen geçinip bilme şansy ýokdur. Bunam bilip bilip etdiler. Näme üçin? Ýetmesin, kem galsyn, galanyny halkdan gorkuzyp, halka hüjüm edip, halkdan para toplap gününi görsün diýdiler. Gatyrak gidiberseň, akyllanyberseňem seni hökman para alyp durkaň tutup, seni türmä basýarlar. Iki ýerdenem bir gazançly ors ahlaksyzlar. Iki ýerdenem elde edýär. Hem halky köseýärler, hem azajyk akyllanyberseňem, seň özüňi türmä basyp görýärler. Paraly diýip. Güýç ulanyjylar. Indi halkyň sabyr käsesi doldy. Pire-pir boldy. Bu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa birigün aýaklanar. Bu käsesini daş daşyna akyp başlar. Ana şonda siz jogap berjeksiňiz. Ýekeme-ýeke. Her bir türkmene jogap berjeksiňiz eden işiňiz üçin. Bagyşlaň meni, öz türkmeniň men. Bagyşlamaga ýokdur indi watandaşlar. Şu zatlardan soň, şu eden-etdilikden soň, şu eden-etdilikden soň. Hiç bir güýç ulanyjylara, hiç bir ýokardaky oturanlara ministr, bankyň başlygy ýat ýokdur. Bagyşlamak ýokdur watandaşlar. Hemmäňiz jogap berjeksiňiz halk öňünde. Sag boluň watandaşlar söz bereniňiz üçin. Sag bol Parahat. Şu kardeşler şu gepleşigimiziň has soňuna geldik. Şu ýerde Arslan kardeş ýene elini galdyrypdyr. Bir gysgarak tutyp jemlesekmi diýip düşündik Umyt kardeş. Bolar bolar. Başla Arslan. Düşündim sag bol. Serediň şu güýç ulanyjylar gaty kän ýyllar boýy halkymyza dönüklik edip geldi-de. Mene bir buýruk berileberse meselem, häzir bular diýjek ki, biz buýruk berildi diýip. Indi seret, şu güýç ulanyjylar bolýa, buýruk gelendir, siz etmelisiňiz. Siz şoňa and içip şu işe başladyňyz. Okey, bu tarapy dogry. Indi islendik buýruk berlen wagty hem Türkmenistanyň Konstitusiýasy bar. Şu Konstitusiýada laýyk bolýan bolsa ýa laýyk gelýän bolsa berlen buýruk, şonda siz ýerine ýetirseňiz buýrugy dogry diýjek. Emma Konstitusiýadaky ýok dilden buýruga siz boýun egip işläp ýörsüňiz-ä. Bu taýda näme diýmeli bu halk size onda? E, elbetde dönük diýen at size gelişip durady-da meselem. Ondan soňam şunça ýyl eden etdilik, a biz bilmändiris diýip bilýäňiz, bahana tapyp bilýäňiz. Emma halkam şu soragy berjek, özüňiziň aýdadan ýörgünli sözüňiz bar-a, özüňe jogap ber diýip. Ine bu taýda özüňize jogap bermeli bolarsyňyz. Ors pagonlylar. Ondan soňam häzirem şansyňyz bar ors pagonlylar. Polisiýadaky bolsun tapawudy ýok. Prokuraturasyndaky bolsa hem halkdan bagyşlanma gazanmaýa wagtyňyz bar. Gazanyp bilersiňiz diýip pikir edýän. Ondan soňam häzir ene şu wideoda geçip duran tebigy hadysalar barda. Şuny halk bir-birine kömek edende näme bolady? Indi şu näme boljagyny aýdaýyn öz pikirimi. Halkymyz birinjiden gidip bir-birine kömek eden wagty şu jebir çeken ildeşlerimiz bar meselem ene Nohur ilimizdeki ildeşlerimiz şeýle bir minnetdar boljak ki, şo şo taýdaky adamlar ölüp ýitenini bilmin şeýle bir begenjek ki, ýeke däl ekenim diýip. Şo adam ömri ötinçe şo haýsy ilden kömek gelen bolsa şoňa kömege birinji bolup ylgamaýa taýar durady-da şu ildeşlerimiz. Halkymyz şunuň ýaly jebisleşjek. Şu jebisleşmäniň öňüni alyp gel otyrsyňyz siz. Ýurduň başyndaky oturan hem, munuň prikazyny ýerine ýetirip otan hem, ors pagonlysy hem hemmäňiz. Halkymyzyň bir-biri bilen jebisleşmesiniň öňüni alyp otyrsyňyz. Ine şu hereketiňiz bilen. Hawa. Ondan soňam halkymyzyň arasynda milletparazlyk oýny bardyr. Oýna halkymyzyň oýna getirilen ýeri. Ine şoňa has gynalýan-da. Ine şu milletparazlyk oýundan çykjak. Diýjek ki, iý Dürkan, Çärjewden ildeşim gelipdir, ýurtdaşym gelipdir kömege. A bular bize tanadylyşy ýaly däl eken-ä diýjek. Ýa Çärjewdäki tebigy hadysa bolanda ala tupan turanda, Nohur ilimizdäki geljek kömege, o diýjek şuňa, E, beýle däl eken-ä bular diýip. Şonuň üçin aradaky bagy bozady-da bular. Siz şo baglary bozup duran siz, ors pagonlylar. Režime hyzmat edip ýören ýalakalar. Arkadagym diýip ýörenler bar. Siz hemmeňizem halk tanaýar. Halkyň ýady aňy ýady uzyndyr, berkdir. Siz şo dönüklere hyzmat etdiňiz. Özüňiz diliňiz bilen ýaýradyp. Sag boluň. Sag bol Arslan kardeş. Sebäbi gaty dogry zatlary belläp geçdiň dana şu hemmesi bu zatlaryň hemmesi nämä ýazylyp durandyr depderlere arhiwler açyljakdyr entek ýaňy belläp geçişimiz ýaly şu ýerde esasam rol oýnaýan neme gurama Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti şu ýaňy belledik ýaňy birazajyk şu ýerde. Şu koronawirus zamanynda eden etdiliklerini biz şu ýerde dile getirdik daýaňy. Şu dermanlar mugt paýlanmaly dermanlary satyp jübüsine uran gurama şol. Olam şol bikanun hökümediň ýakyn garyndaşlarynyň biri diýdik ýaňy belläp geçdik watandaşlar. Ýöne bu zatlaryň hemmesi şu şolaryň polisi bolsun, şu ne şu Çärjewde bolan tebigy hadysa kömek etjek bolan daşoguzly ýurtdaşlarymyzy on bäş gün sutka basan, on bäş sutka türmä basan hukukçy diýip özlerini döşüni gaýşartyp ýören adamlar hemmesem elekden elekden geçjekdir watandaşlar elekden hiç bir nemäniň soragyň hasaby boljakdyr watandaşlar hökman boljakdyr bu zatlar. Watandaşlar şu ýerde jemläliň. Sebäbi ýurduň içinde beýle bir bidüzgünçilikler beýle ine şu on birinji awgust güni bolan şu Nohur obasynda şu zatlar ýaňy ýakynda bolan zatlar. Bu muňa meňzeş hadysalar gaty kän bolup dur. Şoň üçin biz muny hökman orta çykarmaly. Bize näme üçin bize gelip gowşýar şuny ýaly habarlar? Näme üçin Türkmenistanyň başynda oturan bikanun hökümede şikaýat edenaklar ýa öz arzyny, arz ýagdaýlaryny aýdyp berenaklar? Sebäbi Türkmenistanda hökümet ýok. Döwlet ýok. Watandaşlar. Şoň üçin biz hökman bu zatlaryň soňuna çykarys. Hökman bulardan hasap soralar. Ýakalaryndan tutup, tutup hasap soralar. Ýere girse ýerden çekip çykarlar. Şon ýaly bizde näme bar? Bizde Milli halas ediş komiteti bar. Şoň üçin hökman biziň bilen bir arada bolmagyňyzy ýene bir gezek şu ýerden ýatladýas watandaşlar. Biz hökman ýeňmeli bulary. Maňa bir Gijäňiz söz rahat bolsun, berseňiz. geljekki gepleşiklerimizde görüşençäk hoş sag boluň, buýr Umyt beg. Men şuny aýdyp jemläli. Şu taýda men ýerleş ýer tapyp bildigimçe özümize bize degişli bolan, ýagny Gurujy mejlis, Milli halas ediş komitetine degişli bolan guramalaryň logolaryny goýandyryn şu taýa. Men muny hemişe her gepleşigimde aýtmagy özüme maksat bilindim. Haçanda halk bolup, ýagny arassa we päk ýürekli çagalarymyza, ene-atalarymyza, hawa, nebsi agyrýan halkdan ybarat bolan bir toplum bilen ýurdy düzetmek isleýäris. Gurujy mejlisimiz we Milli halas ediş komitetimiz bärdeki ýene oýnadanymam bu hazynamyz. Hawa. Haçanda hemmämiz bir çaty altynda, ýagny böyle arassa ýürekli, tek maksady halkyň azatlygy, hawa, çagalaryň mutlulygy, ýaşamak, garyn doýurmakdan däl-de, bagtdan ybaratlygyny aňlap, hawa, ejiziň elinden tutup, böyle gowy ýaşamak üçin bir hedefimiz bar, täze Türkmenistany gurmak. Haçanda hemmämiz çyn ýürekden el-ele bolup, hawa, şu Halkyň Sesi Türkmenistan YouTube kanalynyň çatysy altynda birigän halatymyzda bärdeki toplumyň her bir agzyndan çykýan hökümede, hökümediň, hökümet ýanlylaryna buýruk, kanun ýerine geçer, hawa. Hemmäňize haýyş edýän, ýagny Halkyň Sesi Türkmenistan YouTube kanalynyň çatysynyň altynda birigeliň, hawa, edýän işlerden, hawa, her bir bölümde ýüzlerçe işleýän adamlaryň emegini görüp edilýän işlerden habardar bolmagyňyzy isleýän, hawa, destekleriňizi bekleýän. Bir dessegiňizem geliň bir çaty altynda birigeliň. Bulary aýdaýyn diýdim. Hawa, laýk basan, ýaýyna goşulyp, hawa, söz alan kärdeşler, ýurtdaşlar, hawa, diňlän ýurtdaşlar, hiç biriňiz hakkyňyz ödenmez. Hemmäňize köp sag bolsun aýdýan. Ýene-de ýaýynda görüşýänçek, altynjy gün dokuz gibi ýaýyn ederis nesip bolsa. Buyurun Aýjan hanym. Sag bol Ümit kardeş. Sag boluň. Sebäbi seniňem bärde uly zähmetiň barda şu ýerde. Bir ara toplap ine şu pikirlerimizi paýlaşmagymyza ýol açyp berdiň. Şoň üçin saňa-da şu ýaýyny açyp bir ara toplanyň üçin. Ýurtdaşlarymyzyň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Hoş sag boluň Sizem sag boluň. watandaşlar. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk. Hemmäňize gijäňiz rahat bolsun.